İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, baktıvan ildeşler. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýänigde ören şat. Geçen gepleşigimizde sizeyem görüntüňiz. Biz İsa Mesih'in doğulşy barada sizin bilen gurrun edip geçtik. Hem biz şol barada bir näçe bölümlere seredip geçtik. Bu Matta kitabynyň birinji hem ikinji bablarydy. Men umid etýän siz şu bablary öz başda seredip gördüňiz diýip. Eger siz entek okumadyk bolsaňyz, men sizi Mattanyň 1-nji babynyň 18-nji 25-nji ayatlaryny, şeýle hem Matta kitabynyň 1-nji babyndan 20-nji aýata çelli okumaga sizi çagyrýan. Sebäbi o ýerde İsa Mesih'iň doğulşy barada gurrun berilýär. Haçan biz şol taryhy wakalary gowy düşünemde, bu biziň ynamyda itergi berýär, ynamyda kömek etýär. Bideýem taryhy taýdan şu wakalaryň hakdygyny görýär. Bu ýöne aýdylýan datlar däl. Bular hem şu kitaplarda aýdylyk geçilen datlar, hakyky bolan datlar. 7-8 asır mundan öň şol İsa Mesih barada peýgamberlik edilen datlar şu günkü dünýäde hem amala aşyp berjaý bolan. Men şu günkü gepleşigimizde siziň bilen Luka kitabynyň 2-nji babynyň 1-nji 20-nji ayatlaryna seredip geçmekçi. Ene şol ayatlarda da İsa Mesih'iň doğulşy barada gurrun berilýär. Bizen berde Matta bilen Luka, bularyň ikisi hem olar aýratyn ýazyjylar, awtorlar, olar bize öz gören wakalary barada matlagat berýärler. Ene 1-nji ayatda şeýle diýär: şol günlerde Rim imperatory August tutuş imperiýada ilat ýadyny geçirmek barada ferman çykardy. Bu ilkinji ilat ýadywy bolup, ol Kirenius'yň Siriýa hökümdarlyk eden döwrüne geçirildi. Ilat ýadynyň geçmek üçin her kim öz şäherine gitdi. Şeýlelikde Yusuf hem Jeliledäki Nasra şäherinden çykyp Dawudyň Ýahudadaky Beytüllahym şäherine gitdi. Sebäbi ol Dawudyň urugundan bolup, onuň nesline degişlidi. Ene berde görüşimiz ýaly, ýa şol taryhy waka şu günlerde kim eken? Rim imperatory August, oň ady August bolan şol tutuş Rim imperiýasyna ilat ýadyny geçirmek barada ferman çykaran. Siz bilýäňiz, ene bizde de ilat ýadyny geçirilýär häwat. Ene bu şolun ýewreýleň döwrüne şu döwürde de İsrail'de hem ilat ýadyny geçirmeklik wajyp bolan. Ene bu ilkinji ilat ýadyny bolup, ol hemmeler üçin hem etmeleken, hemmeler şol ilat ýadyny geçirmeklige çagyrlan. Ilat ýadynyň geçmek üçin olaň adatyna göre her kim öz şäherine gitmeli bolupdyr. Ene Yusuf hem Jeliledäki Nasra şäherinden çykyp, hem Dawudyň Ýahudadaky Beytüllahym şäherine gitdi diýär. Ene şu ýerde görüşmek ýaly, olar näme üçin Dawudyň Beytüllahym şäherine gidipdirler? Sebäbi biz geçen gepleşigimizde de agdak geçdik. Yusuf hem Meryem hem olaryň ikisi hem Dawudyň nesillerinden bolup, şoň üçin hem ol şol öz nesillerine göre bellenen şäherlerine gitmeli bolupdyr. Ene şol Yusuf eýem ýazylmak üçin ol ýere öz göwreli adaglyty Meryem'i hem alıp gidipdir. Meryem siz oýlanyp görüň şu ol eýem göwreli ayal çağa dogjak bolup otyr.
8 aylık 9 aylık kim bilýär, çağa ýem doğmaga taýar. Ýöne şonu da ol öz adaglysı Yusuf bilen, olar entek äreýal bolmadyk. Yusuf bilen bile şol da Beytüllaham şäheriniň Dawudyň Beytüllaham şäherine ilat ýazyna goşulmak üçin gidip oturlar. Indi ol şu döwürde diýe bulan şu Jelileden Beytüllahama çenli aralyk 3 günlük ýol hem bolup bilýär diýip käbir kommentariýalarda şeýle gurrun edilýär. 3 günlük ýol. O döwürlerde maşinat bolmadyk. Bular atly, eşekli, düýeli şeýle tiýahat eden. Indi Yusuf bilen Meryemiň ýagdaýyna olar belki olarda eşek bolan bolmaly. Ýöne şol 3 günlük ýoly ol gowruli, gaty gowruli aýal bolubam. Şonu da ol kanuny ýerine ýetirjek bolup, ikiden bile Beytüllahama giden Dawudyň şäher diýen näme üçin Dawudyň şäher diýer? Sebäbi Dawud padşa şo ýerde doglan. Şoň üçin oňa Dawudyň Yahudydaky Beytüllaham şäheri diýilip şeýle at berilipdir. Ene Lukanyň 2-nji babynyň 5-nji aýatyny men ýene bir gezek okuyan Yusuf ýazylmak üçin ol ýere gowruli adagalty Meryemi hem alyp gitdi. Olar Beytüllahamda kalar. Meryemiň aýy güni dolup Nobahar oglany dogurdy. Meryem ony gunnaga dolady da bir ahyrda ýatyrdy. Tebäbi olar mihmanhanadan yer tapmandylar. Tebäbi ol doglan wagty Isa Mesih doglan wagty bu täze ýyl diýe ulu bayramçylyk wagty bolan üçin şol Beytüllahamda ýam mihmanhanalarda hiç yer bolmadyk. Şoň üçin hem Isa Mesih doglanyna ol mallan arasynda mal ýatakdy. Ony ýam doglandan soň näme diýip gunnaga dolap ahyrda ýatyrdy diýe. Ahir bilýäňiz ol ahyrda biz mallara ot suw berilýär. Siz gowy düşünýäňiz şu zatlar. Bu nähili pesbärlik. Olar mihmanhanadan yer tapmany Meryem Isa Mesih'e mal ýatakda dogurýar. Ine Isa Mesih şeýle pesbäl ýagdaýda şu dünýäge gelen. Şoň üçin hem ol biziň her bir baştan geçirýän zatlarymyza gowy düşünýär. Sebäbi oň özi padşa hökmünde bu dünýäge inmän, ol ýöneköy çağa hökmünde, ýöneköy maşgaladan dogulup şeýle dünýä gelen. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Çopalar we perişteler indi bu barada näme diýär? 8-nji aýat dowam etýär. Şol giýje Beytüllahamyň golaýyna käbir çopalar türlerini goraýardylar. Birdenke olaryň öňünde Rabbiň bir periştesi peýda boldy we Rabbiň ýalkymly ýamon ýalkymy diýe berdi şöhraty daş töwerewi ýagtyldy. Çopalar gaty gorkdylar. Perişte olara korkmaň. Men size ähli halky begendirjek şatlykly hoş habary yglan edýärin. Şu gün Dawudyň şäherine siziň üçin halasgar doguldy. Ol Rabbimiz Mesihdir. Ine bu size bir alamat bolar. Siz gunnagy dolangy ahyrda ýatan bir çağany taparsyňyz diýdi. Birdenke perişte bilen birlikde göğüň san sajakda goşuny görünni. Olar Hudaýy öwüp şöhratlandyrdylar. Gökler göğünde Hudaýa şöhrat bolsun. Hudaýdan merhamet tapan ýerdäki insanlara parahatlyk bolsun diýerler. Perişteler çopanlaryň ýanyndan aýrylyp göge göterilenlerine çopanlar bir-birine "Ýörüň Beytüllahama gideliň. Rabbiň bize aýan eden bu wakatyny göreliň" diýişdiler. Şeýlelikde olar gysdanmaç gidip Meryemi, Yusufi we ahyrda ýatan çağany tapdylar diýär. Ine şu bärde okan aýatlarymyzam eýem bir näçe ýyl mundan öň, bir näçe asyrlar mundan öň edilen peýgamberlikleriň amala aşanlygyny görkezýär. Biz bu barada geçen gepleşiklerimizde Yeremia peýgamber näme diýdi, nähil welilik etdi. Şu barada okuduk. Mika peýgamberiň aýdan sözlerini okap geçdik. Şeýle hem İşaya peýgamberiň 6-7 asyrlar mundan öň aýdyp bir ogul doglar
Oň adyna Emmanuel dakylar boýgyzdan bir ogul doglar diýip şeýle peýgamberlik edilip şol peýgamberlikler inni täze ähde amala aşyp otyr. Bu eýam hakyky bolup geçen wakalary görkezýär. Ene şol Beytullah-ymyň bärde çopollar bardy diýär. Hatda şu çopollar hem türlerini gorap ýören eken Beytullah-ymyň golaýyna. Ene bulaň medeniýetine eýam çopollar şol giýje günni goýullary gorap saklapdyrlar. Aýratynam şol Beytullah-ymyň golaýynda bolan goýullar ol şol ibadathanada gurbanlyk edilýän janlylar ekeni. Şoň üçinem olar çopollar giýje günni şo ýerde bolup goýullary düşmanlardan ýa-da wahşy haýwanlardan gorap saklamak üçin açyk meýdanda giýje günni şeýle geçiripdirler. Ene şonu Rabbin periştesi şol ýerde oturan çopolları görünüp eýam İsa Mesih'in doğulşy barada şaýatlyk eden. Hudaýyň perişteleri aýdyp otyrlar, gorkmaň diýär. Men size ähli halky begendirjek şatlykly hoş habary getirýän diýär. Iglan edip otyrlar. Şatlykly hoş habar näme? İsa Mesih biziň halaskarymyz hökümine şu dünýä geldi. Bu gaty wajib hoş habardy. Ol Rabbimiz Mesihdir diýär 11-nji aýatda. Bu perişteleriň aýdyp oturan sözleri. Enetide bir alamat bolar diýär. Siz eýem günnüge dolangy ahyrda yatan bir çağany taparsyňyz diýdi. Edil aýdyşy ýalym. Çopollar şol ýere gidip ene biz görýäs 15-nji aýatda näme diýär? Ýürüň Beytullah'a gidelim diýdi. Şu gidip Meryem'i, Yusuf'y we ahyrda yatan çağany tapdylar. Ene şu zatlar bize tarihi wakalar hökümine Hudaýyň sözüne bize berilip otyr. Ene bu İsa Mesih'in hakykatdanam doglanlygy, şu dünýä gelenligi, hem biziň halaskarymyzdigi barada şaýatlyk etýän dokumentler berdi. Hudaýyň sözü Mattanyň 1-nji babynda da gördük, Mattanyň 2-nji babynda da gördük. Ene Luka başga bir ýazyjy olum İsa'nın doğulşy barada bize şeýle şaýatlyk berip otyr. Ene Matta da Luka da şu zatlary öz gözleri bilen şaýatlyk ederler. Görüp eşidip soň şu zatlary bize aýan edip otyrlar. Enne adyr gelin 17-nji baba seredeliň. Bu Lukanyň 2-nji baby 17-nji aýat. Olar kim? Çopollar İsa'ny görürlerinde bu çağı hakda eşdellerini olara gurrun berdiler. Olar kim berdi? Eýem çopollar periştäniň olara ýetiren habaryny Yusuf hem Meryem bilen paýlaşyp otyrlar. 18-nji aýat. Çopollaryň gurrunlaryny eşitelleriň bary hayran galdy. Belki o ýerde Yusuf Meryemden başga ýene başga halk bolan bolmagy mümkin. Meryem bolsa bu zatlaryň bar hakda çoňur pikire batyp olary ýüreginde saklaýardy. Çopollar hemme görüp eşitenleriniň özlerine aýdylşy ýaly bolanlygy üçin Hudaýy şöhratlandyrdylar. Öwgüler aýdyp ýyllaryna dolandylar diýär. Edil perişten aýdyşy ýaly İsa Mesih eýem ony ahyrda ýatanlygyny gördüler, gunduga dolangy, şonu görüp perişten aýdan zatlaryň hemmesi ýerine ýetdi diýip çopollar näme diýär? Hudaýy şöhratlandyryp otyrlar. Oňa öwgüler aýdyp otyrlar. Soňam Yusuf bilen Meryem'iň ýanyndan ýydyna dolanyp gaýtdylar. Indi biziň üçin hem şu gowy mysal. Hudaýa hem şol İsa Mesih'i biziň üçin ýolady. Şol İsa Mesih'iň dogulşyny biz bellämede bizim şol hoş habar üçin, halasgar üçin Hudaýy alkyşlap şöhratlandyryp oňa öwgüler aýtmaly. Men sizi şeýle etmäge çagyrýan. Sebäp ol ýeketek ogulny siziň üçin, men üçin şu dünýä ýolady. Indi Yohanna kitabynyň 1-nji babyna şu barada näme diýilýär? Ana biz 1-nji bab 11-nji 18-nji aýatlara men siziň bilen seredip geçmekçi. Indi Yohanna bu 3-nji ýazyjy biz Matta seretdik. Ol İsa'nın doğulşy barada näme diýär? Soň Lukanyň hoş habaryna seredip geçdik 2-nji bab. Onda näme diýär? Indi Yohanna'da ýene bir 3-nji ýazyjym İsa'nın geljektigi barada, şu dünýä gelenligi barada şaýatlyk etýär. Owal başda söz bardy. Söz Hudaý bilenni. Söz Hudaýyň özüdi. Indi şu bärde söz bu İsa Mesih.
Sebäbi Hudaý başda, ilki başda ol öz peýgamberleriniň üstü bilen İsa Mesihiň şu dünýä geljekdigi barada wada berdi. Soňam öz mukaddes sözüni İsa Mesihiň üstü bilen amala aşyrdy. Ene biz şonu görýäs berdi. Owul başda söz bardy, söz Hudaý bilenni, söz Hudaýyň özüdi diýende bu ýam İsa Mesihiň şu dünýä gelenligine şaýatlyk edip otur. Hudaýyň sözü İsa Mesihiň üstü bilen amal boldy diýe. Şol owul başda ol Hudaý bilenni diýe. İsa Mesih ilki başdan ýam şu baştan ebede çelli Hudaý bilen bolan. Tutuş barlyk söz arkaly yaradyldy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady diýe. İlki başda şu dünýä yaradylana da İsa Mesih bolan. Şonda hiç zat yaradylmady. Söz ýaşaýyş çeşmesidir. İsa Mesih ýaşaýyş çeşmesi. Bu ýaşaýyş insanlaryň nuru boldy. İnsanlaryň nuru kim? İsa Mesih şu dünýäge gelip ol bize nur boldy, ýol görkezdi. Nur tümlükde parlayanlar. Tümlük bolsa onu yeňip bilmedi diye. Ene nur İsa Mesih şu dünýäge gelip Hudaý barada halatkar hem nähili biz halas bolup bilýäs günälerimizden. Şu barada şaýatlyk etdi. Şol hökmünde ol nur bizim günämizi açyk görkezip. Tümlük boýam günäde garaňkylykda ýaşamak. Tümlük bolsa onu yeňip bilmedi diýe. Ol haçta ölmek bilen bizim günälerimizi öz üstüne alyp bizi günäň hökmünden halas etdi. 6-njy aýat. Hudaý tarapyndan Yahya atly bir adam iýerildi. Yahya çokundurjy diýip siz bu barada okudyňyz. Yahya ol gelip İsa Mesih barada şaýatlyk etdi. Yahya nur barada, nur kim? İsa Mesih barada şaýatlyk etmäge we öz şaýatlygy arkaly hemmeleri ynandyrmaga geldi. Yahyanyň özi nur däldi. Berde Yahya çokundurjy, ol nur däldi. Ol diňe İsa Mesih barada şaýatlyk etmek üçin şu dünýäge gelen. Ol diňe nur barada şaýatlyk etmäge geldi. Her bir insany nurlandyrýan hakyky nur dünýäge geldi. Ol dünýäde dünýä ol arkaly yaradylypdy. Emma dünýä onu tanamady. Ene şu günkü güne çellem İsa Mesih ýam öz Hudaýyň sözüň üstü bilen o barada biz köp zatlary bilýäs, eşitýäs. Ýöne şonda da milyonlarça halk onu ret edip oturýarlar. Ol şu dünýä biz halas etmek üçin geldi. Öz janyny pida etdi. Bizim günälerimizi öz üstüne alyp bizi günäň hökmünden halas etdi. Ýöne şonda da milyonlarça adamlar şu wagt şonu kabul etmeýär. İsa Mesih kabul etmän, onu reddet otur. Ene Yohanna şu barada şaýatlyk edip otur. Ol dünýäde diýe kim? İsa dünýäde. Dünýä ol arkaly yaradylan. Emma dünýä öz yaradyjyny tanamady. Eger siz entegem İsa Mesih tanamaýan bolsaňyz, ýa-da tanap onu entegem reddet oturan bolsaňyz, men sizi onu kabul etmäge çagyrýan. Täze edilbärde Yohannaň aýdyp oturşýaly ýaşaýyş insanlaryň nuru bolan. Şol İsa Mesih bize ýaşaýyş berýär. Ol biziň nurumyz. Garaňkylykda da ol bize nur bolýar. Ýagtylyk görkezýär bizi, ýolumyzda ýagty saçýar. Eger siz İsa ynam etmän ýaşaýan bolsaňyz, men sizi İsa ynam etmäge çagyrýan. Täze siz şonu ebedi ýaşaýyşa eýe bolup bilýäňiz. Yohannaň 1-nji babynyň 11-nji aýaty bilen dowam etýär. Ol özünkilere geldi, emma olar onu kabul etmedi. Hatta bu öz doglan şäheri Nasaret, ene şo ýerde de onu tanamadylar. Berde şeýle görüň edilýär. Ol özüni kabul edip, adyna iman edenleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Sizem şu wagt İsa Mesih'i kalbyňyzda kabul edip ona iman etseňiz, Hudaýyň perzentleri bolup bilýäňiz. Soňam Hudaýyň goragy siziň üstüňizde bolýar, kalbyňyzda siz rahatlyk tapýaňyz. Bu Hudaýyň size berýän wadasy. Olar diýe kimler şol İsa ynam etýärler, olar tenden näl, ten isleginden bolmadyk, tenden dogmadyk olar. Hudaý tarapyndan doglan perzentlerdir. Ruhy taýdan doglan perzentler bolýar. Söz insan bolup aramyzda ýaşady. Ýene de berde İsa Mesih barada aýdyp otur, ol insan şeklinde, insan
şekline Meryem'in üstü bilen şu dünya gelip bizim aramızda yaşadı. Ol bir geçen gepleşigimizde dedik ol Meryem mukaddes ruhun kudreti bilen gurulu bolup İsa Mesih'i doğdu. Ene bärde şu barada gurun edilýär. Söz insan bolup aramızda yaşadı. İsa Mesih insan hükmüne gelip aramızda yaşadı diye. Ol merhametten we hakykatdan doludy. Biz onun şöhratyny, ýagny atadan gelen ýeketägiň şöhratyny gördük diye. İsa Mesih şu dünýä gelmeklik bilen ýeketäk Hudaýyň şöhratyny bize aýan etdi. Yahya İsa barada şaýatlyk edip batly ses bilen ine menden soňra geljek, menden üstündür diye. Sebäbi ol menden hem owul bardy diýenim şudur diýip gygyrdy. Bärde men ýan gaýtşmaýaly Yahya tedon Yahya çokumdurjy hökmüne tanaýaňyz. Şol ýam gelip menden soň geljek üstündür diye. Ol kim barada aýda otyr? İsa Mesih barada aýda otyr. Men şu wagt o barada şaýatlyk etýän ýöne ol soňra gelir diye. Ýöne ol menden üstün. Sebäbi ol menden hem owul bardy diýip Yahya İsa Mesih barada şaýatlyk edip otyr. Ol bu zatlary gözü bilen gören. Şoň üçin biz şu zatlara inanýar. Sebäbi gözü bilen görüp, gulagy bilen eşiten zatlaryny ýazyp otyr biziň üçin. Biziň hemmämiz onuň çäksiz merhameti arkaly ýalkanyş üstüne ýalkanyş aldyk diýe. İsa Mesihiň şu dünýäge gelip biziň günahlarymyzy bagyşlap, günahlarymyzy öz üstüne alyp, günah hökmünden hökm etmekligi, hökmünden azat etmekligi ýa ýalkanyş arkaly ýalkanyş bolýar. Çünki mukaddes kanun Musa arkaly berildi. Merhamet we hakykat İsa Mesih arkaly peýda boldy. İsa Mesihiň şu dünýäge gelmegi bilen biz merhamete, hakykata eýe boldyk. Merhamet näme? Biz ente günämizde kak. Hudaý biziň günahlarymyzy bagyşlap, İsa Mesih'e bolan inanmadyň üstü bilen bizi günahlarymyzdan halas etdi. Ene bu Hudaýyň merhameti. Hakykatan meýem şu ýanky ayetlerden görüşimi diýäli, İsa Mesih hakykatdanam şu dünýäge gelip biziň üçin öz janyny pida etdi. Ene şu Hudaýyň sözü şu barada şaýatlyk edýär. Hudaý hiç kim asla göreneldir. Bize onu atasynyň gujagyndaky özü de Hudaý bolan ýeketäk ogly tanatdy. İsa Mesih şu dünýäge gelip öz atasyny bize tanatdy. Gelin inni Luka kitabynyň 1-nji babynyň 39-njy 45-nji ayetlerine teredik geçelim. Bärde Meryem barada hem Elizabet barada gurrun gitdi. Ene 39-njy ayetde şeýle diýär. Şol günlerde Meryem ýol şaýyny tutup gyssanmaç Yahudanyň daglyk ülkesindäki bir şähere gitdi. Ol ýerde Zekariýanyň öýüne barıp Elizabete salam berdi. Elizabet görüşimi diýäli Zekariýanyň aýaly bolan. Endi Meryem şo ýere gidip Elizabet bilen wagt geçirmekçi bolan. Meryem'in siz bilýäňiz o mukaddes ruhun üstü bilen gowrusynda çağa galdy. Ene ol şonu paýlaşmaga Elizabetiň ýanyna gidip oturan. Şo pursatda Elizabet hem gowrulu bolan eken. Bu barada häzir okar. Meryem'in salamyny eşden badyna gowrusyndaky çağa gymyldap Elizabet mukaddes ruhdan doldy. Ene ýam şol Meryem'in gowrusynda çağatynyň bardygyny Elizabet Meryem hiç zat aýtmadan eýem duydy. Ol batly gygryp, sen aýallar arasyna ýalkanansyň. Gowraňdaky çağa hem ýalkananlar eýem Elizabet bärde peýgamberlik edip otyr. Rabbimiň enesi meniň ýanyma geler ýaly, men nädip beýle ýalkandym kamny. Rabbiň enesi kim? Meryem. İsa Mesih Meryem'in gowrusynda. Salamyň gulagma gelip ýeten wadyna gowramdaky çağa begençden ýaňa gymyldady. Ene biz bilişimiz ýaly Elizabet hem Zekariýadan Yahya çokundurjy doglan. Ene İsa Mesih bilen Yahya çokundurjy bärde biz şonu görüp otyrys. Elbetde Yahya çokundurjy ol İsa Mesihden öň doguldy. Salamyň gulagyna gelip ýeten wadyna gowramdaky çağa begençden ýaňa gymyldady diýe. Eýem iki çağa
arasında gatnaşyk bolup otyberdi, şonu görýär. Rabbin aýdalarynyň amala aşykdygyny iman eden ayal bagtlydyr diýär. Bu Elizabetiň Meryeme peýgamberlik edip aýdan sözleri. Ýene-de İsa Mesihiň dogulşy barada Işaya peýgamberiň 9-njy babynyň 2-nji 6-njy ayatlaryna da biz görýäs. Nähil şaýatlyk etdi Isaň dogulşyna. Beýik bir nur gördü. Tümlükde baryan halk diýär. Tümlükdäki halk beýik nur gören. Tüm garaňkylykda ýaşaýanlaryň üstlerine nur saçyldy. Biziň üçin bir çağa doguldy. Bir ogul berildi bize. Hökümdarlyk onuň gerşinde bolar. Onuň ady ajaýyp maslahatçy, gudratly Hudaý, ebede ata, parahatlyk şahzadasy bolar. Ene berden görüşmi diýaly Işaya peýgamber İsa Mesihiň geljekdigi barada şaýatlyk edip otýar. Bu näçe asyrlar mundan täze ahda İsa Mesihiň gelmegi amala aşyrylmadyndan öň peýgamberlik edilen zatlar bu. Işaya peýgamber şunu öňünden görüp bize İsa Mesihiň doguljakdygy barada aýdyp otýar. Biz ýene-de başga da köp ayatlar görýäs. Yohanaň 3-nji babynyň 16-njy aýatyna näme diýdi? Ýene bir gezek okumak isleýän. Hudaý dünýäni ören söýýänligi sebäpli özüniň ýeketäk ogluny berdi. Ol muny ogluna iman edenleriň hiç biri helak bolman, baky ýaşaýşa gowuşmak üçin etdi diýär. Siz şu zatlara inanýaňyzmy Hudaýyň size berýän wagdalaryna? Ol öz ogluny seni halas etmek üçin, baky ýaşaýşa gowuşmak üçin şu dünýäge ýollady. Şoň üçin men ýene-de bir gezek İsa Mesih kalbyňyzda kabul edip, baky ýaşaýşy, rahatlyga eýe bolmaga çagyrýan. Hudaý siziň her biriňiz üçin şonu isleýär, şeýle etmeklige sizi çagyrýar. Ene Rimler 5-nji babynyň 1-nji aýatyna da diýär. Şeýlelikde biz imanymyz bilen aklanyp İsa Mesih arkaly Hudaý bilen ýaraşdyk diýär. İsa Mesih şu dünýäge gelip biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzy dikeltdi. İsa Mesihden başga ýol ýok. Eger siz şoňa ynam etmeseňiz, Hudaý bilen gatnaşygyňyz entegem dikeldilmeýär. Dikeldilmedik. Şoň üçin men sizi İsa Mesih kabul etmäge çagyrýan. Ýene-de Zebur kitabynyň 7-nji babynyň 11-nji aýatyna ähli şalar taqdim etsin diýär. Ähli milletler hyzmat etsin diýär. Men sizi şu zatlara ynam etmäge çagyrýan. Aýratynam İsa Mesihiň doglan gününi belläňizde oň eden işleri barada pikir edip Hudaýy şöhratlandyryň. Biz gynantagam biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Indiki gepleşigimizde çenli hoş sag bolun. Senin adında günem yolu bütün kalbimi sana tapşır.